Wagt birlikleri nädip tapyldy? Gysgaça jogap. Wagt birlikleriniň tapylmagy häzirki tehnologik ösüşleri göz öňünde tuturanyna, olar adamzat durmuşyny häzirki döwre ýetiren uly adamlaryň biridir. Şeýle-de olar bize iki sany gadymy sivilizasiýa bolan Misir bilen Wabilondan galan mirasdyr. Wagt birlikleri milatdan öňkü 4000-nji ýyllarda tapylyp, ilkinji wagt görkezijisi Misirler tarapyndan ulanylyp başlanypdyr. Misirliler öz hasaplaryny onka esaslapdyrlar. Munyň sebäbi, olar hasap işlerine barmaklaryny ulanypdyrlar. Sag elleriniň başan barmagyny sanaýjak ulanyp, galan 4 barmaklarynyň bogunlaryny hem sanapdyrlar. Şol bogunlaryň jemi bolsa 10 deň bolupdyr. Şeýlelik bilen olar wagty 10 sanyny ulugan boýunça bölüklere bölüpdyrlar. Dini inançlaryna esaslanyp olar gije bilen günnüzi iki türlü aýry şalyk hasaplaýardylar. Birinin düşünjesi entek ýokdy. Şonuň üçin gündüzi ýagny günüň dogmagyndan gün ýaşaýança aralygyny 10 bölege we gijeni ýagny gün ýaşandan gün dogýança aralygyny hem 10 bölege bölüpdirler. Gadymy sivilizasiýalaryň ählisi uzun wagt birliklerini üns beripdirler. Emma olaryň arasynda iň gadymy sivilizasiýa bolan Wabilonlylar ýyllary, günleri, hatda sagatlar hem ölçäpdirler. Elbetde olar muny asmana göz uçury etmek arkaly amalaşyrypdyrlar. Bir günüň näçe wagt dowam etmeligi günüň we aýyň hereketlerine, şeýle hem olara göz uçury etmeň wagtlaryna görä kesitlenipdir. Wabilonlylar has ökde matematik hökmüni tanalýardylar. Olar Misirlilerden tapawutlykda 12-ni 5-e köpürdüp, öz hasaplaryny 60-a esaslapdyrlar. Sag eliň başan barmagyny ulanyp galan 4 barmagyň bogunlaryny sanalanyna 10 deň bolýar. Ve her ýezek 10 dolanyny çeperiň bir barmagy ýapylýar. Şeýlelikde iki eli ulanyp 60-a çeni sanap bolýar. Şunuň bilen 60-lyk ulugamy dörep durmuşymyza ornaşýar. Şol döwrüň alymlary 60 belgisine esaslanýan geografik koordinatlar ulugamyny döredipdirler. Olar hemme tarapy deň bolan 6 sany we 3 burçlygyň uçlaryndan birleşdirip tegelek emele getirýärler. Ve bir çünkü 60 gradus bolan 3 burçlyklaryň merkeziniň jemi 360 gradusa deň bolýar. 360 gradusa deň bolan tegeliň her gradusyny 60-a bölüp ony ilkinji kiçi birlik diýip adlandyrypdyrlar. Ve ondan soňra olaryň hem hersini 60-a bölüp ikinji kiçi birlik diýip adlandyrypdyrlar. Bulara latin dilinde partes minuta prime ve partes minuta sekunda diýilýär. Asyrlar boýy wagtyň iň kiçi birligi sagat bolupdyr. Diňe sagat peýda bolandan soň onuň kömegi bilen geografiýada we geometriýada wagtyň has kiçi derejelerini, ýagny minuty we sekundy ölçemek mümkin bolupdyr. Biz wagt aýdanymyzda sagatdaky sekundy hem bermeýäris. Emma sekund bize wagtyň geçýänini görkezýär. Şeýle-de köp sagatlarda millisekund hem bar. Ol 1901-nji ýyldan ulanylyp başlanypdyr we şu wagt hem giňden ulanylýar. Esasen hem ýarışlar alınıp barlanan millisekund gaty gerekli bolup durýar. Sebäbi millisekundyň esasyny ýeňiçe yglan edilýär.